Salam gaderli vatandaşlar, salam mehriban iyleşler. Men bugün gepleşime geçecek. İki tane adama bağışlayan. Biri Welsapara, biri Zarina Atayva. Inni Zarina Atayva, ne için Zarina Atayva diýeňizde? Welsapara bilen bolup geçen atlar görýäňiz, adamlaryň üstüne ne hak töhmet atıp adamlary garalamak üçin ýürüte şular ýaly işleri alyp barýar ekrana çykyp Erkin Türkmenistan kanalyna habarçy ýaly görnüşini alyp barýar. Emma beýleki şor eňrik kanalyna hakyky öz ýüzüni görkezýär. Adamlaryň üstüne töhmet atyp karikatura baryny ýasap, şo ýerde töhmet çökmüne çykşydýar. Inni bu adam meňdaşyma geçip başlady. Näme üçin? Men dogrular aýdanym üçin meňdaşyma geçip başlady. Inni eýtmeli, beýtmeli, meni ekrandan ýoklamaly, meni piedestaldan düşürmeli, bar niýeti şol. Şol sebäpdenim ýatama video rolikler goýup, şunu ine olga çaryba dik görkezýärdi. Inni men o ýerde men näligimi de kazat edemden soňam onu Zarina Atayva goýupdyr öz TikTok kanalyna. Inni Zarina Atayva näme üçin goşulýar bäri? Men şoňa düşünemok. Ya senem Welsapara mecbur edýärmi, goşulmasaň men seniň sırryn açaryn diýip. Ya senem şantaj edýärmi? Men şoňa düşünmedim. Zarina Atayva. Özüňem bilýän öz ýagdaýyňy. Özüňem gylyň üstüne dursun. Bu zatlara näme üçin goşulýan sen? Özüňe düşman gazanyp. Ya sen nädir biri üflese gidýän sen. Sen gyd. Gidýän. Sen şu zatlara düşüneňokmy? Näme üçin goşuldyň? Bir oýnadyňyzda da kim bilen oýnatýanyňyzy bilmeli. Meninle Welsapara ýüzlenýän. Eger şol videodaky men näligimi de kazat etdim, ondan soňam ýene seni dowam edýän. Inni diýen adyň ol çaryba Türkmenistan adam baryn çyrkak gaýdypdyr, tirek söwdasyny edip gaýdypdyr diýen. Bu zatlar ýaşul sen de kazat etmeli bolsun. Sen pikir edeňokmy agdyňdan bir zat çykanyny, soňuna durmalygyny. Ýöne men size durmany öwrederin. Suwdyň üstü bilen öwrederin. Onan bärik ekrana çykyp boş gürläp otur töhmet atyp neme ugraja edip otur diýip pikir etmäň. Men onu ýaldatlary halamaýan ugraja etmän boş-boşuna. Ýöne men bir zat söz bersem sözümde durýan adam. Erkek ýaly häsiýetlim bardyr. Bir zat söz berdimmi sözümde duraryn. Başarmaýan adamam söz bermeýän. Inni ikiňizde de degişli. Şol videodaky men de kazat etdim. Ýöne siz publiçny ýagdaýda menden ötünç sorarsyňyz. Ikiňizem eden ýapan töhmetliňiz üçin. Eger etmeseňiz 48 saat wagt berýän. Eger etmeseňiz ikiňiz bilen başgaça gürleşerin. Ikiňiz bilen Şweýçaranyň suwdygyň üstü bilen gürleşerin. Welsaparaňam Şweýçaranyň hökümeti bäde nämeler edip ýörenni habary ýokdur belki. Goý olaryň habary bolsun. Şol adamyň hakyky ýüzüni görsünler. Kime näme üçin ubejişe beripdirler? Näme sebäpden beripdirler? Goý görsün olaryň. Hakyky ýüzüni görsün. Bu ýerde adamlaryň garşysyna işläp ýöreni görsün. Innem Zarina Atayva saňa degişli. Şu ýerdäki şu nomery görkezýän saňa. Şu nomery gowja belläp gal. Haýsy slujbaň, haýsy daraň nomerdyny Google'a gireňde görersiň özüň. Saňa da 48 saat wagt berýän. Eger publiçni öňe çykyp bağışla oly çaryba diýmeseňiz, sen onuň bülkamanam, senem ikiňizem Welsapara taňralkasyna aýdarsyňyz. Düşünüklümi? Ikiňizde de. Oly çaryba bilen näýle oýnatmany görkezjek men size. Bolýa sag bolun.